Türkmenistanyň dowamly halkary uçar gatnawlarynyň sanyny artdyrmagy bilen pandemiýa döwründe ýurdun itaty howa habyna öwrülen Türkmenabadyň halkary aeroportundan başga käbir howa menzilleri hem daşary ýurtlardan gelýän uçarlary kabul edip başladylar. Sol bir wagtda uçar bilen gelýän türkmen raýatlary üçin ýatyrylan hukmany karantin düzgüni daşary ýurtlar babynda henidem taklanyp galýar. Indi daşary ýurtlardan gelýän uçarlaryň uly bölegini Balkanyň aeroportlary hem kabul edip başlady. 5-nji oktýabrda öýlen Stamboldan gelen uçar Türkmenbaşynyň aeroportuna gondy. Diýip bu ýagdaýlardan habarly Türkmenistandaky ygtybarly seçmelerimizin biri 6-njy oktýabrda gurrun berdi. Ol bu boljak özgörüşlikler barada geçen hepdäniň başynda habar beripdi. Selide halkary uçarlaryny diňe bir Balkanyň ýaly babyň howa menzilleri däl. Eýse ýurdun beýliki künçeklerindäki aeroportlaryň hem kabul edip başlamagynyň mümkindigini aýdypdy. Geçen ayın başında Türkmen hökümetiniň halkary uçarlarynyň uly bölegini Türkmenabadyň aeroportunyň kabul etmeli boljakdygyny eglan edeninden soň bu howa menziliniň hünärmenleri azatlyk bilen söhbetdeşlikde işçi sanynyň azlygy sebäpli bu talabyň üstünlikli amal edip boljakdygyny şüphe bildiripdiler. Türkmenistan halkary uçar gatnawlaryny koronavirus pandemiýasynyň arasynda 2020-nji ýylyň fevralynda toktadyp başlapdy. Türkmenistanyň çäginde Covid-iň ýokdugyny öňe sürýän türkmen häkimetleriniň bu karary netijesinde şeýlede mundan soň raýatlaryny watanyny dolamak ugrunda ýeterlik tagalla etmänligi sebäpli daşary ýurtlarda, hususan da Türkiýede müňlerçe Türkmenistanyny agyr şertlerde galmaly boldy. Bu ýagdaýlara duçar bolanlaryň azatlygy gurrun bermegine görä, Türkmen hökümetiniň Türkiýe gurunan sanyny charter uçarlaryna minmek üçin düzülýän sanawlara goşulmagy ise aýlary çekip bilýärdi. Şeýle-de munyň üçin türkmen emeldarlarynyň para soraýan halatlary hem seýrek däldi. Türkmenistan suýlyň may aýynyň aýagyndan başlap käbir dowamly halkary uçar gatnawlaryny ýola goýup başlady. Şunuň gün Türkmenistan aviakompaniýasy Dubay, Kazan, Moskva, Frankfurt, Minsk şäherlerine ýygderli uçar gatnawlaryny amala asyrýar. Sol bir wagtda Türkmen hökümeti has köp Türkmenistanynyň toplanandygy aýdylýan Türkiýe ugry boýunça soňky wagtda çelini dowamly uçar gatnawlaryny ýola goýman, Türkiýede galan türkmenistanlylaryň ençeme tapgyr nägilerlikli protest şäherlerini geçirmegine hem sebäp bolupdy. Şu hepdäniň başynda ýarym resmi hökümetçi türkmen nesirleri Türkmenistanyň Türkiýe ugry boýunça ahyr soňy dowamly uçar gatnawlaryny ýola goýandygyny ma'lum etdiler. Emma bu Türkiýanyň Aşgabatyň haýsysynda Türkmenistanlylar üçin ozaldan bar bolan 30 günlük vizasyz seýahat düzgününi ýatyryp, täze viza talaplaryny ornuşdurmagynyň ýa-da gabat geldi. Bu ağırlıkta azatlyň çeşmesi ozal hem habar berişimiz ýaly 5-nji oktýabrdan başlap Türkmenistana daşary ýurtlardan gelýänler üçin ozalky 3 günlük karantin düzgününiň ýatyrlandygyny, emma munyň ähli ýolugçylar üçin degisli däldigini aýtdy. 5-nji oktýabrda Türkmenbaşa gonan uçardaky ýolugçylardan 120 manat töledip Covid testini aldylar. Olaryň hiç birinden virus tapylmady, emma aeroportdan diňe türkmen raýatlaryna öýlerine gitmäge ruhsat berildi. Daşary ýurtlar 3 gün karantina ugradyldy. Diýip çeşmämiz gurrun berdi. Şeýle-de munyň daşary döwletleriň diplomatik wekilhanalarynyň işgärlerine degisli däldigini hem belledi. Ol Moskwa Türkmenbaşy, Dubay Türkmenabad uçar uğurlary bilen etatan Türkmenistanda hereket edýän daşary ýurt gurulyşyk we newit gaz kompaniýalarynyň işgärleriniň gelýändigini, şeýle-de olar üçin hem hukmany karantin düzgününi 1-nji noýabrdan başlap ýatyrmak gözüňünde tutulýandygyny sözüne goşdy. Ýokarda aýdylanlar dogrusunda dünýäniň iň bir ýapyk ýurtlarynyň biri bolan Türkmenistanyň degisli edarlaryndan, şol sanda Türkmenistan aviakompaniýasyndan, Saglyk ministrliginden we ýerli häkimliklerden hiç ýyly kommentariýa almak başartmady. Mar welaýatynyň Mar etrawynyň ýanygy suýuju beketleriniň aglabasyna benzinin gytçylygy dowam edýär. Beketleriň öňünde awtolog nowatlar emele gelýär. Bu barada Azatlyk radiosynyň habarçysy 5-nji oktýabrda sebitden habar berdi. Sürüjüler käbir ýanygy suýuju stansiýalarda nowata garaşyp A80 benzinini satyn almagy mümkinligini, ýöne A95 markaly benzinin asla tapdyrmaýanyny aýdýarlar. Benzinin nowaty bir näçe sagada çekýär. Adamlar ýanygy beketlerini awtologlaryny süýräp eltýärler. Käbir sürüjüler daňdan nowat az bolýar diýip gije sagat 3-de zapravkalara baryp nowata garaşýar. Bu ýagdaý ýan bir näçe gün bäri dowam edýär diýip bir marly sürüjü Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi.
Türkmenistanyň hökümeti ýurdun durly sebitlerini emele gelen benzin gytçylygyny ne tasdiklayar ne de inkar edýär. Döwlet hiççiligine köpçülükliň habar beriş serişdeleri we ýarym resmi neşirler ýurtda dowam edýän ýanygy gytçylygy barada habar bermeýärler. Ýollardaky awtologlaryň sany göz görteri azaldy. Benzin gytçylygy haçana çenli dowam eder belli däl. Nowaty durup A80 benzini alyp bolýar diýip bir ýerli Türk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaşlykda aýtdy. Habarçymyz bilen söhbetdeş bolan marly sürüjileriň ençemesi ýanygy çykyjy beketlere A95 benzini getirilýänçe awtologlaryny sürmejekdiklerini aýdýarlar. Mary vilayatynyň 30 sentýabrdan bäri benzinin gytçylygy dowam edýär. Azatlygyň habarçysy 2 oktýabrda Giýişlik vilayatynyň administrativ merkezine ýerleşýän ýanygy çykyjy beketlerde ýanygy çykyjylygynyň emele gelenigini habar berdi. Munyň ýa-da Azatlygyň habarçylary ýurdun Günnogor Lewap vilayatynyň käbir sebitlerine hem benzin gytçylygynyň ýüze çykanyny habar berdiler. Azatlyk radiosynyň habarçylary iýul we awgust aýlarynyň ortalaryna ýylygyny emele gelen ýanygy çykyjylygy barada habar berdiler. Türkmenistan ýanygy serişdelerine baý döwlet bolup British Petroleum'un 2021-nji ýyl boýunça çap eden hasabatyna görä ýurdun 600 milyon barrele barabar suud edilen nebit gorlary bar. Şol bir wagtda soňky 2 ýylyň dowamyny Türkmenistanyň benzin gytçylygy ýygyderli häsiýetde ýüze çykýar. Nowatlar dörýär, benzin çäkli satylýar, käbir halatlarda satuwdan aýrylýar. Bäli berse de döwletiň gödäwçiligine media bu nowsanlyklar barada dymyp taşary ýurtlara eksport edilýän ulug ýanygy barada habar berýärler. Ýarym resmi hökümetçi neşir Özbek medeniýetine salgynyp 2022-nji ýylyň 1-nji ýarymyna Türkmenistanyň goňşy Özbekistana 11,17 milyon litr benzin eksport edenligini habar berdi. Munyň bilen Türkmenistan Özbekistana benzin eksport etmekde Russiýadan soň 2-nji orunda gelýär. Marada emele gelen ýanygy çykyjylygy Russiýanyň Ukraina esasy çolmagynyň arasyna tutuş dünýäde, hususan Ýewropada ýanygy energiýa serişdeleriniň bahalarynyň 7 derejede gymmatlanywatyna gabat geldi. Bu aralykda hökümetçi türkmen neşirleri Türkmenistanyň benziniň ardan bahasy barada habar berýärler. Türkmenportal.com geçen ay Global Petrol Prices internet neşrine sarglanyp Türkmenistanyň benziniň bahasynyň iň ardan ýurtlarynyň ilkinji 7-ligine girenligini habar berdi. Motor ýanygynyň dünýä boýunça bahalaryny çap edýän internet neşrine görä Türkmenistanyň 1 litr A95 benziniň bahasy $42,9 barabardyr. Neşre görä dünýäde benziniň iň ardan satylýan ýurtlarynyň ilkinji 7-ligine Venezuela, Libya, Iran, Aljer, Kuwait, Angola we Türkmenistan girýär. Türkmenistanyň vilayatlarynda mobil telefonlar üçin täze sim kartlary henizim satyn alyp bolmaýar. Turkmencell kompaniýasynyň regional idaralarynda sim kart edilmek üçin Aşgabatda barmagy salgy berýärler. Azatlyk radiosynyň habarçylary Balkan vilayatyndaky ýagdaý barada berýän maglumatlarynda Turkmencellyň bu vilayatdaky idaralarynda sim kartlaryň ýokdugyny aýdýarlar. Vilayatdaky habarçymyz özükli aragatnaşyk kompaniýasynyň yerli idaralarynda täze sim kartlaryň ençeme wagt bäri satylmaýanlygyny işgärleriň müşterilere paýtagtda gitmegi salgy berýänligini aýdýar. Balkan vilayatyny täze belgi sorap yerli tamasil idaralaryna 100 ton müşterilere aragatnaşyk işgärleri sim kartlary Aşgabatdaky merkezi ofisten alyp biljekdiklerini aýdýarlar. Raýatlar pasportunu alyp adaty bir sim kart üçin 400-500 kilometr ýol geçip Aşgabatda gitmäge mezur bolýarlar. Dip habarçymyz 6 oktýabrda gurrun berdi. Turkmencell ýurtdaky ýeketek mobil operator bolan üçin raýatlarda saýlamak mümkinçiligi ýok. Şeýlede müşteriler hyzmatlaryň hilinen şikaýet edýärler. Öýjükli aragatnaşyk hyzmatlaryň monopoliýasy bolan üçin bir GB internet bir ayda 55 manatdan, ýagny resmi kurs bilen tas $20 barabar bahadan müşterilere hödürlenýär. Tamasylyň çäksiz diýilip satylýan internetiniň bahasy 600 manat töweregini, bir tas $200 barabar. Dip habarçymyz belliýär. Müşteriler 1 gigabayt möçberdäki 55 manatlyk internetiň telefonda ýarym sagada ýetmän tiýiz gutarýanlygyny aýdýarlar. Internetiň güýjüniň ören pes bolan üçin gerekli saýtlar wagtynda açylmaýar we internet tiýiz gutaryp galýar. Masal üçin internet üstü bilen 1,5 sagatlyk filmi tomoşa etmek üçin adından 5 GB
internet satın almak gerek bolýar. Dip habar çymydaýdar. Türkmenistanyň geketek mobil operatory Turkmencell ondan gowrak tarif boýunça telefon, internet we telewizion hyzmatlaryny hödürleýär. Şol sanda roaming, çäksiz gepleşmek we tiz internet ýaly oňoýluklar wada berilýär. Bu barada kompaniýanyň resmi web saytynda aýdylýar. Maglumaty göre kompaniýanyň ýurdun her bir vilayetinde onlarça bölümi bar vilayetlerdeäki ofisler bilen habarlaşmak üçin ählisine degişli diňe ýeketek telefon nomeri görkezilýär. Bu nomere edilen jaňlar jogapsyz galdy. Adatlyk radiosynyň Turkmencell kompaniýasynyň maglumat almak tynanşygy netije bermedi. Özükli aragatnaşyk karhanasynyň vilayetlerdäki idaralarynyň täze sim kartlary satmagyny besetmek bilen bagly geçen ýylyň tomsunda ýüze çykypdy. Şonda kompaniýanyň Lewapdaky bölümleriniň işärleri munyň sebäplerini ýurtda Aýnazar atly täze özükli aragatnaşyk ulgamynyň işe giridilmegine garaşylýandygy bilen düşündiripdi. Şeýle-de geçen ýylyň iýul aýynda Altynasyryň Aşgabatdaky idarasy öz hyzmatlary üçin müşterilerden tölegleri kabul etmegini wagtlaýyn toktadypdy. Ýurtda mobil aragatnaşyk hyzmatlarynyň kili şonda peýda çykdy. Turkmencell Altynasyry özükli aragatnaşyk kompaniýasyny degişli kompaniýa tehnologiki döwrüň talaplaryna laýyklykda ýokary hili özükli hyzmatlary halkara roamingi, ykçam durnukly we giň zowlukly interneti we telewizor görmek hyzmatlaryny berýänligini öz resmi maglumatynda aýdýar. Şol birakdyň özünde de Türkmenistan internetiň gymmatlygy we haýallygy boýunça dünýäde ilkinji orunlarda duran ýurtlaryň biri hasaplanýar. Döwlet interneti berk gözükçülük edýär, garaşsyz maglumat çeşmeleri peteklenýär, VPN hyzmatlaryň ulanylmagy gadagyn edilýär, ulanjylar bolsa ýydarlanýar.